Sen salam ver bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum mihmanlar. Serdar Ağa, Liberty. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Hoş bulduk. Yine vatandaşlarımızdan din taraftan sorular geliyor. İnşallah biz cevap vermekçi. Biz ülkeş bilimimiz yok. Yani belli bir derecede göz karışımız bilimimiz var. İnşallah cevap veririz deyip fikir ediyorum. Liberty, onda sen sorular ait başlasan baş üstüne. Bolya. Din gowy yaşamaklığa karşı mı? Yen soru var. Soňam ýa-da sen garyp bolup ýaşasaň cennete girýänmi? Ýewropalylar kapyr bolan üçin gowy ýaşaýarmy? Eme musulmanyň ganyn düşmany Amerika. Bir yakayakadan gidelim onda. Serdar Ağa baş üstüne sizden başlayalım. İlkinci soru. Serdar Ağa isteyen mi? İsteyen sağ olun minnettar. Bizine şey diyin. Bir merakede bir köpçülüğün içinde bir adam salam verse hemen beren yarak değişildir. Bir adam hem gelip salam alsa bir adamdan ya merakan köpçülüğün içine köpçülüğün salamını aldığı hesap edili. Bundan geçerli aslında yankı da birinci veren soruyu ne mi diyeyim? Gariplik. Neme din gowy ýaşamaklyga karşı mı diýip? Din gowy ýaşamaklyga karşı mı? İslam dininde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki bay olmak isleseniz sevda edin deyipdir. Yani bay olmak isteyen Müslüman sevda etsin deyipdir. Yani baylık Müslümanı gariplik manayına yazılanak ya baylık haram edilenak zat degnik ağzı birlik bilen hareketlikte olmalı. O zaman ne bileyim ben bu dinimiz ilki dünya gelenine 560-570 yıllardan beri gelip dur verin. Bugünkü güne gelende dini garayış ütkedi mi, zat ütkedi mi? Yok. Hiç adam ütkene. Prosta bu 70 yıllık esir dövrünün tesiri, ondan sonra gelen 30 yıllık dövrün devamında halkın geri düşen ýagdaýy. Mollalar her kim tawba etmäne haky var, her kim tawba etmäne hukuky var. Allah Taala ölýänçe her kime nesip etdirin. Ýa-da şonu gynansak hem Türkmenistan territoriýasyny ýalňyş tarapdan ýöredip, ýalňyş tarapdan bilgilendirdiler insanlary. Hani iň berkisi 360 ýolun nemede var, dagan babamy Mar tarapda var, Aşgabat, Balkan tarapda hemmede ulu övliýalar var Türkmenistan'da. Şonu hemmeň mollalar, işanlar, beylekler, müftüler hemmesi gowy bilýär. Şol övliýanyň daşyna ýanynda sadaka berilmeliler. Övliýanyň gapdaryna iyi biçmek jahiliýet döwrüniň adatlaryndandır. Hani jahiliýet döwrü Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dini getirmezden, İslam dinini getirmezden Arap kabilesinin yaşap veren dövrü kız çağası da olsa birinin namus edip çağasını 4-5 yaşa çelle ul olup ovadan giyindirip gör kızım seni gezdirmeyen alkıtacak deyip gözünün yaşına seyretmeyen değil gönkka denegen çukura taşlapta. Onlara adetler var eken dinimizden. Şu dövrlere cahiliye dövrü deydi. O zaman bizim yurtta ne ehli oldu? Bizim yurtta da 91. ýylda ora azatlyk, erkinlik, namaz okap bile sayet biles diýdik görün. Ýöne gynansak hem soňky 30 ýylyň dowamyny serilde oturan waka biz 91. ýylda 18 ýaşymyzdyk şo wagtlary 91-92 ýyllarda şonda meçitler guruldy, aýdyldy bilen molla da köp boldy. Aý dediler öň arkaşdy, öň arkaman diýýär, öň jerep diýene bir zat diýene. Emmezem halkın arasında atlavraýla adam wagtlar ýöne bulara ýene de hökümetten direktiwa berip durdy. Şo günden başlap aýtmaly sözleri, diýmeli sözleri halky ýykmaly boldy. Bas dowam ediberäýinmi ýa näme diýäňiz? Musa agasyň arasynda bir
Diýersiňiz zatly. Böyle ne halkın arasında doğrudan bu yaşamaklık ya elbette yaşamaklık her kim düşünýärdi. Onun häzirki ýagdaýda Türkmenistan içinde bu yaşamaklığı şert üretmeýärler. Onun adamlar özünün ecizliğini, garipliğini bir aklacak bulup din bilen bağlanıştırýarlar. Eger bu yaşamaklık haram bolýan bolsa, şu Arabistanda näme Sauditler var, Katar var, Birleşen Arap Emiratlary var. Şoradaki Araplar bizden köp bilýärler. Şolary Musul İslamı zady mekteplerini okadýarlar. Medreseleri var. Olar hem baýlyklaryny paýlap bererdiler. Yani olar häzir Katarda dünýäde birinci ýa ikinci ýerde dur. Şu baýlygy boýunça. Şol näme hiç şili İslam dini näme gadagan eden ok o yaşamany. Hatta dua okalýar. Rabbana atina fid dunya diýerler. Şu dünýäde de hasanat berdi, gowulgan berdi ýa-da ahirette de hasanat gowuluk berdi ýa-da. Şoň üçin ol hiç kile gadagançylyk ýok bu yaşamaklygyň. Ya gaýtam Allah Taala bize şol Kur'an-ı Kerim'i Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i veripdir. Bize İslam'ı öğretmek için. İslam'da näme diýe adamlar aktiv bolmaly, hereket etmeli, ýaxşylyk etmeli. Ýaxşylyk etsen hukman suratda bereketin köpelýär, zadyn köpelýär, baýlygyň köpelýär. Sen elbet ýaşasaň, ýaman ýaşasaň, garyp bolsaň, sen beýleki doganlaryna näde kömek etjek? Goňşuňa näde kömek etjeksin? O bolýa goňşuň belkem maýypdyr, işlep bilýändir ýöne. Sen sagdyn bolsaň, kellen ýerinde bolsa onuň hereket edip, göreşip, baýap, goňşulara kömek etmeli, maýyplara kömek etmeli, keselere kömek etmeli. Şonda manysy, İslamyň manysy adamları aktiv etmek, görkezmek, ýaşy tarapdan görkezmek. Mene şeýle düşünýän. Eger bu ýaşamaly däl bolsa da, meselem, o Peygamberimiziň 10 sany dirike zat berilýär. Şolar cennet aýdylýar, cennet garaşýar diýip. Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Hattab, Osman ibn Affan var. Onun Talha var. Hemmesi baý, iň baýam Abdurrahman ibn Awf. Iň baýam şol bolan. Näme sahabalar bir näçe aýallar bolan. 4 sany, käbirlerinde 10 sany. Olaryň bakmak gerek de. Sen gowy ýaşamasaň sen 10 sany ya 4 sany aýal alyp bilmeýän. Ya gullary bolan. Şu hukman suratda sen aktiv bolmaly. Sen musulman bolsaň, näme ýaltaçyňy ya näme ejizliğini aklamak üçin İslam berilen ok. İslam seni aktiv etmek üçin berilýär. Şonu ýaly men düşünýän. Doğru. Onun bizdeki Türkmenistan'da häzirki ýagdaý näme hiç okamany, İslam tarapdan bilim almany şert üretmeýärdi. Onun senin gowulugyň alamaty, gowulugyň alamaty däl ol. Gaýtam ol ýaşan wagtyň näme ýaşan şertiň hasam geräçligi ol. İlke material gowulugyň alamatyny däldeni ruhy näme gowulugyň alamatyny tapmaly. Şon ýaly. Doğru. Näme ýene esasy soragyň biri mescitlerde Kur'an olu Berdi Muhammedowyň Ömrümüň manysy diýen kitaby okulmagy dogrumy? Sedaral Muňa töbe haşa diýmeli bolýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerinden belli ki mescitlerde, camilerde märkanyň insanlaryň uyuşup imamyň arkasynda 2 rekat ya 4 rekat namaz okajaklaryny, farz namazyny ya bayram namazyny okajak yerlerde Peygamberimizin Aleyhissalatu vesselam'ın etkiden senedi hutbelerini okamaly. Dini İslam'ın insanlığa näme emredýär, näme buýurýar.
kişinin hakkını iymek, kişinin göğününe değmek, kişinin malına elini uzatma, oğurluk etme, cümürlük etme, naruşen etme diye. Şu tertipleri düzgünlüğü saklak gelsen, özünden qoğup gelsen hem zat qoğup oluyor. Bu zatlar ediliye verin, indi bolya. Yani sorularınız aydan elbette düğünden ne doğru. Bu kesinlikle ve kesinlikle hani nemeden başladık? Övliyalardan millete övliya aylandırıyorlar değil mi? Türkmenistan'ın halkına 30 yıllar övliyanı gezdirdiler. Nememiş? Ay Arabistan'a vardık, Hac'a vardık. Çatay'da Araplar aytti. Sizde 360 övliya varmış. Yapılan övliya varmış. Sonra tavaf etsenizden bolya. Sonra aylansanızdan bolya sizinki hatavına geçerip adamın aklına sığmayacak yalanlar. Şu yalanlar bütün Türkmenistan'ın diline dolaşıp ve bolyan eken adamlar inancan. Yana aktaran oklarım. Doğrusunu gözleyen oklarım. Ne tapsın? Doğru düzgün internet yok. Bir yere var biraz soracak olsan molalar der. Ne mesela fitne çıkacak bolyan mı? Ya da iyi seni qoğu tanıyan olsa senden arası qoğu olsa köpçülüğün içine sesini çıkarmayarken sonra versen qıra çıkıp canım ağam yok odan belirtip duran görkezme şo diye. Onu etmesek oňuşturanaklar bizem diye. Näme oňuşanak sen näme ağzını bekleyem diýse menem nanyp berne bu iş edip diye. Yani bu mollaçylyga bir para kazanmagy uğruna etip berler. Köpsi bilen akşolaryň bilseler hem etip berler näme bolsa bolsun diye. O birbirinden ne doğru? Özünü Firavun kılan ettim ya bizim yurdun başında kız haberimiz hem yok. Firavunlar ama böyle çürek gitti 5000 neçe yıl bundan azal. Evreler tarihini tutup otuyorlar Firavun'un ölüp giden gününü. Sağ olun. Yine bizim efirimize Aliço Zaynul'un Aliço doğanımız geldi. Aliço baş üstüne selamun aleyküm. Sizin ne bir cevap verebilirsiniz? Selamun aleyküm vatandaşlar. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Efir alanınız için brala. Selamun aleyküm. Unutmaya dayılanız. Sonra näme men tam olarak biraz geçirek. Sonra şeyle Türkmenistan'daki meçhitlerde Kurban kitapları okuyor. Sol doğru mu? Seredin gowy soraga deginip geçtiniz. Men efirlerimi takip eden vatandaşlar ýatlarynda bar bolmagan mümkin. Men öňden bäri deginýän sebäbi meniň damaryma basýan bir tema da imamlar näme üçin imamlar diýende biziň imamlar dyrnak içinde aýtmaly bolýar gynansalam. Bayram namazlarında ikinci bahar kitapları okudulýar. Bu akıl alar ýalak bir neme däl. Ya akıl dışı diýerler Türkçede. Şoň ýalak ene men Ýewropada da boldum. Men köp ýerlerde boldum. Ýöne ananyň ene men şol Oraz aýynda Ýewropada bolanymda Germaniýada biz spakoyna bayram namazlarına gidiyorduk. Arkayın hiç kim sana iş sat diyen o Kur'an-ı Kerimler okuduluyordu. Hiç kim şolara gelip bir görkezme vermeýärdi. Ine senin şu günki okumalı kitabın ine Alman bir Nemislerin bir yazarının kitabını okumalı ya da Scholz'un kitabını okumalı ya da Merkel'in kitabını okumalı sen ya da şon kitabından bir iki sefer okumalı deyip hiç kim gelip eline neme bermeýär. Ýöne bir zat kimseler Ýewropa bizi gyskanýar, Amerika bizi gyskanýar diýerler. Biziň birinji oňa da geljek. Men düýünden ýalňyş görýän, meçhitlerde din düşündürülmelidir, İslam dini. Ýöne aşağına iki sanat çizik atmak isteyen bir temam var. Bizim İslam dinimizde sen haksızlığın önünde sessiz durmalı däl diyen yerlerem var. Sen haksızlığa göz yuman dilsiz şeytandır diyen yerler var. Sen hakkını talep etmeli diyen yerler vardır. Hemme zattan üstün Allah diyen yerleri vardır. O zatlar onların işine gelmeye bu sefer eger size meselem edip aydiyan gatı görmän
Yani şüphem yok sizin ayırt edýäňizden. Ya da meselen bana diyeli, İslam dinini neme bölük düşündürülmesi gerek ýalyk edip düşündürülmesi gerek ýaly düşündürse, bu sapar men arkada diýmeýän. Onun saçma sapan ikinci bahar diýdi, yaz diýdi, kış diýdi kitaplarını okamayan. Mana gerek zat yok içinde. Mana meselem ne bileyim, şunu belki yazıp biler, stomatologiya hakında bir zat. Diş meselem şunu ýaly edende goral, ýa-ni şunu ýaly diýse, belki alıp okar millet. Belki yararı bolar. Şonun uğru, şonu yazan kitabı diýersin. Ýöne sen bir din adamı değilsin, sen bir zat değilsin, senin näme işin var, sen kitabın meçhitlerde. Bir, iki, berde zordan dayatma var. Geçen de bir efirlerin birinde vatandaşların biri aytdı. Türkiye devletinin Türkmenistan'a geliptir, yanında Kur'an-ı Kerim kitabı var ekeni. Onu elinden alıp sen yani adını aytmagam islemeyen arkadağımızın plan kitabını bilýän mi, şonu okuyan mı diýipdir. Men näme deýin onu okap, yani mana peýdasy degmejek zady men näme deýin okap diýse, şonu sen Vahabist mi diýip elinden gorkuzup, yani kitabı alıp çok yaşan. Elinden kitabını alıp şol ýanky kitabı beripdir, arkadagynyň kitabını beripdir. Ine al şunu oku diýip. Men düýmünden ýalňyş görýän. Bu öňden wären bady meçhitlerde ikinci bahar, üçüncü bahar, altıncı bahar kitaplarının okudulmasını yanlış görýän, dini ulanıp bizde korku var. Başka devletlerde Allah deyip kandırýarlar. Düşündünüz? Yani şunu düşündürmek isteyen, Allah'ın barlığına iman edýäs, inanýas, hemme zat alın yazısıdır, maňlaýyňa yazılandır. Yöne Allah Teala şu maňlaýyň izinde bir sany beyin diyen zat veren. Şonu işledin diýip. Yani eğer Allah Teala emredecek olsa maňlaýyňyza yazılanny edin, yatın turun, men size gökten indirerin, hakyňyza özüm alıp bererin, hemme zat ederin diýip aýdardy ýöne. Allah Teala bize şu alın yazısının arkasında bir beyin veripdir. Şonu işledin diýipdir. Hakyňyzy gözläň diýipdir. Şoňa meňzeşän izi köpmün. Şoň üçin bizi Ýewropa gyskan, ya näme seni gyskanyp, sen näme Ýewropada bolmadyk, Ýewropada bolmadyk bir aruja mı çıkarýan, ya da Ýewropada bolmadyk binalar sen dewamy, Ýewropada, Amerikada bolmadyk doktorlar sen dewamy, näme ba sende? Elinde barym gaçyp barýar ha. Doğru. Yani men aytsam ertireçen aýdy vermeli. Men azjyk muhafazakar aileden bolanım üçin, yani menin nemelerim, dedelerim, babalarım işan bolan üçin men daha birazcık detaylı bilýän, ýöne o temalara girme, erte bir montaj edip Vahabist bul diýip çıkarmaklara mümkin. Şoň üçin gysgaja kesýän, yani bizim hakymyzyň gözlemämiz bilen dinin bağı şunyalı bar. Yani Allah Teala bize hakyňyzyň aran, haksızlığın önünde dıman dilsiz şeytandır diye. Şoň üçin hemmemiz hakymyzy bizinkini bize bermeli, biz almalı. Polibom. Gatry yerlikde doğru. Burada ýa-ni Serdar agam bellekçide esker döwründen bäri şol dindarlar tapawdy Hristiýan ýa İslam bir komitetiň bir adýaly bolup işlerdi. Türkmen suratda barsaň, ütkeşik zat diýsen, şol gizlik zat ýazyp, sen hakda häşetleme ýazyp komitete geçirýärdiler. Häzirim şoň ýaly. Hasan al-Basri diýip tabiin bolan, ulu alym İslam dünýäsinde. Şoňa alymyň köşkün kapısında olsa din bozulýar, şo ýurdan bozulýar. Gaýtam köşkde oturan var, padşa. Alym bosawasynda bolmaly diýär. Şol näme bizim dindarlar, imamlar hemmesi zatdan alýarlar. Döwletden alýarlar. Onun orsarda zat bar diýerler. Kim pul төлese şoda
aydym sazı zakaz edýärler. Şey ýokardaky näme istese şoň aydymny näme eşitjek bolsa şoň zat diýerler. Gün götürmek için şoň gaýtarlar, aýdýarlar. Кто платит деньги, тот песню заказывает. Ava, orusçasında, ava, Türkmençe görürsen şoň ýarar. Bizim konstitusiyamyzda ýöne din, siýasat aýratyn bolmaly diýerden ýöne gaýşyryp öz hyýal näme, hyýanatly maksatlar üçin ulanýarlar. Gat ýalňyş ol. Şonuň bilen eden adamlar uly günä gazanýarlar-da, uly hem Allah'ın önünde, hem halkın önünde, hem döwleti ýaşal. Başka sorak olsa Liberty? Liberty, eşitdilermi? Evet. Aslında şu taýda eger bana gezek görseniz, men şu gezek görseniz düzeltjek. Mesela şu Ali Çağda aýdyp geçti, oralara maýda otyýan Libertem ve bir giden başynda bir giden sonra varyp sonra sanap berdi berýän aýtsaň aýdy bermeli-de. Ne hakykatdan şey var, mesela zalimy, zulmy görseň güýjüň ýetse eliň bilen duruz diýer. Güýjüň yetmese diye diliň bilen aýt diýer. Diliň bilen hem aýdyp bilmeseňni, ýöne iň bolmany içinden şu zada elbet zat ýöne men gorkýan daşdan aýtmana men janymy hop awanýa diýseňem, ol hem imanyň iň pes nokadydyr diýär. Şu adamda da iman bar diýär içinden, şu adam yamanlygyny buguz edýär, dilden aýtyp bilen. Şu adamda hem iman bar diýär. Awuzy bulatları seretmeýänler barada gurrunam ýok. Näme diýerler, kime bir Allah bir iman towa nesip etsin. Ve Türkmenistanyň halkyny soňky 30 ýyldan bäri diňe özlerine geregi ýaly edip bulandylar. Yani misal üçin millet İsanağa, mollağa men başlyk bolup otyn para alýan, nähilek bolýar kamenki diýse, haram bolýar, günah bolýar, kişiň haky bolýar, döwletiň maly, halkyň malydyr, şonda alaýma, elini urama, o dünýä bu dünýä düzük bolmasyn diýämi? Halyber, maňa akel okap beren gül ýaly bolup gezýäňdi. Näme biziň molla işanlaryň bolup duran ýagdaýy şo. Dogaňy ýazyp bereýin, alajabagyňy üfläp bereýin, sana bela da gelmez, beterem degmez, şeytanam degmez, hökümetem degmez, prezidentim degmez üçin garanti berip gezýärler. Muňa bilen bar uzy nere şerli bardylar. Bugünkü günde biziň esasy ulakan plusumuz Türkmenistanyň halkynyň aglamasynyň Türkiýe gidip geleni. 3 ay, 6 ay, 1 ýyl çat aýda görüp geldiler. 90-njy ýyllardan bäsini aýdýam men umuman. Hani içinde bugün ýaşap oturup gowakda oturanlar bir wagtlar gidip şu taýdan öwrün egitim alıp görüp dini islamy hakykatdan nähildigini görüp tanap ýurda gelip şonu ýaşap dowam etdirenler hem bar. Şonun ulakan plusy hem ýurdun içini gorkuzutdy. Bular hem näme edip otdy? Mescide adam girip bir zat gürlejek bolsa 2003-nji ýylmydy? Ýok. 2001-nji ýyldy altyn amnistiýa bolupdy. Eşitdiňizmi, eşitmediňizmi ýadyňyza düşýärmi şo waka 2001-nji ýylda? Altyn amnistiýa boldy, altyn asyr boldy. Gurbanlyk Gadyr giýjesini dekabr aýynyň näçesine gelipdi welin 12-nji dekabra dogry getirmek üçin o razany bütün dünýäden bir gün soň başlady. Ve şol gatyken ýyllap dowam etdi. Şo gurruny men ýadyma düşýär, şo 2001'lerde şo başlanan wagtlary halk mescitlerde näzaçylyk edýärdi. İmama Araplar düğün tutup başladı, onlar düğün tutup başladı, bunlar düğün tutup başladı. Biz näme ütköşük musulman mı günümüz ayrım, biz näme için bir gün giş tutýar? Sen o soragy bedip sorama, cemaatın içinde petne çıkaracak golýanmy? Sen soň men ýanyma gel, men sana düşündirýän. Düşündirilen gepim şo, ýa şoň buýrugy wa kelläňden diňje golpýanmy diýip.
Otur gepleme bizim boynumuz kıldan inçe. Paşan emri vacip diyen milleti uhlatıp koyveriyor. Korkuzma politikası mı var? Hükümetten gelen buyruk. Yamanlığı etsene mi? Hakimliğe aitmalı var ya da komitet bölümünü. Bir sanak planı var. Merekanın bozup otidisi çırasını yakarlar. Gümünü yanarlar. O zaman bu senin halkta ne mi karışıyorsun? Din bilgisini öğrenesi geliyor. Mescitlerde molla işanlar tanımayan adamını umuman belki dım kovu tanıyan olsa birinin oğlunu kızını Kur'an elbini okudayması gizli saklı. Ansa açık hiç kim adamlara çağlara Kur'an'a mı öğretene? Kur'an öğretmek hem gadagın. Dinini öğretmek hem gadagın. Şimdi edip görenler var, beylek edip görenler var. Ana gezen geçip göre ama ne diysen onlara geplep bilenek. Yani bilmeyenleri öğretmek gadagın. Çok alak politikası var. O Amerika'da kongresmenlere boşuna ayda oturnak siz dini kısyanız deyip. Biz Türkmenistan dünyevi devleti dinimiz İslam diye, din İslam'ı öz uğuruna uğratmalı ahırının. Din İslam zorluk değil. Din İslam'a halifat gelip koşulmalı değil. Din İslam'a girip hükümet ya siyaset koşulmalı değil. Bunlar siyaset bilen dinin içinin karman çorman ettiler. Eden ne de otirler? Haca var geliyor. Berden adam öldürüyor. Ya da haca var geliyor. O tayda ölen adamlara iziniz yarasın. Hormatlı Türkmenistanlılar deyip onlara aklar gayet gizliyorlar. Gayet internet petikliyorlar. İnternet olamazlar. Kimi görmezsen VPN daşarıyorda bir çıkacak Türkmenistan'ın birinci ediyen işi men saydayın. Türkmenistan'dan Türkiye orsayda Livaya'ya bir çıksın sonki dövrlerde daşarıyorda çıksa bir iki aşatayda kalem olsa birinci ediyen işi telefonundan bir 20-30-40 tane VPN'u delde diye. Mesle zanimat ettiren VPN kan. Biri işlemese biri işleye deyip paçkarak kadar keseler de yanında. Ona mı yapıp atırlar? Türkmenistan'da din yok. Türkmenistan'da yalan dini yoyma, dini yamanlama politikası var. Dini yerden yere sokma politikası var. Katı sen yaşların zaten dillerde dinden çıkarıyorlar. Şonyalı imamlar, zatlar, seyrediyorlar ne doğru din. Ondan dinin şu olsa men onda İslam'a inanacak değil diyorlar da. Adışınız yağlı. Gaytam. Ya. Aydın. Men mesele mine Vahabizm diýerler de, Vahabist diýerler. Aslında Vahabizm nämeligini, Vahabistlerin nämeligini özleren bilmeýärler. Bize bugüne çen Allah gökde diýip bize yutturup geldiler ha. Şolun özleri şol ılımsız, bilimsiz adamlar, bilenimi imamlar bize näçe şunyalyk zatlar bilen ya şu ýaşaýyşda ülküdýäz. Näme üçin bizim yani Allah'ın bize sınırlandırmadığı bir zatı, dini bizim için işlerine gelen yani ulanıyorlar. Eğer yönü özlerim şun propagandasını yürüyorlar şu Avrupa'da ya da Amerika'da sen İslam dinini İslam dini üzerine yaşayan olsan dinin sen Müslüman bolsan sen hem hakların kısıtlayalar sen bir yere varanda şunu ediyorlar sen sana hakkını bermeýärler ýene bir yalan gurrun emmesi yalan gurrun näme üçin menin bugün Европейский страховкам бар, международный страховкам бар, украинский страховкам бар, турецкий страховкам бар, vatandaşı bolan Türkmenistan'ın страховкасы yok. Näme üçin mende международный hesabım var, Европейский hesabım var, ukrainski hesabım var, turecki hesabım var, Türkmenistan'ın hesabı yok. Näme üçin? Näme üçin men bütün dünya tık diýenimde pul uğradyp bilýän Türkmenistan'a uğradyp bilemo. Seredin şuna da dikkat çekmek isteyen bizi günümüzü zorlaştırıp şunu şükür etmeyeni itekleýär. Şu gününü şükür et diye Oğanistan'ı misal veriyor. Sen ait adını Ukrayna'nı misal veriyor. Ya da yeni bir zat ediyor. Bolurumuz gururlar da bolur bolmaz bir imanı zatlar. O sen şunu fikir etme ya Ukrayna'da uruş gidip ya Oğanistan'da. Men size şunun misalını vereyim. Sizi kıynandıracak ýagdaý. Menin bir Germaniýada wagtym bir tanışım bardy. Öňki
İçeri İşler Ministrinin danışmanı Sovetnigi. Oğanistan oğlan. Son indi şu bizim siyaset bilen indi men yanlarında efir ediyen, gurrun ediyen, zat ediyen. Son bu kızıklanıp görüptür. Son bana bir gün video görkezdi. Şu senin deydi, şu vayanlı eşiklerdeki deydi, hukuk koruyucu edaralar mı şular deydi. O deydim. Buların deydi, onların prezidentin önünde egilişinde evvela deydi. Adı üstünde hukuk koruyucu adamların hukukunu korumalı, yani konstitusiyanı, yani kodeksleri, yine bir vesaire korumalı. Yani bizim haklarımızı korumakla mükellef. Bunları deydi, kada özlerinde duh yok vakti, özlerinin içinde deydi, özlerinin hakkını koldap bilmeyen Allah'tan başka adamın önünde, Allah'tan başkanın önünde egilmeli değildiğini bilmeyen deydi, olur ikellep şunyalık edip deydi, ayağını elini öpü otururlar deydi. Bununla ne hemen karışacaksın? Kimin hakkını koruya bular deydi o. Bulan özleri turus deydi. Ve bana bir video görkezdi. Şu bir yığınakta vakti İçeri İşler Ministri, şu önkü prezidente bir buyruk veriptir. Men içeri nemeni kutaran şu uğurda profesyonel bolan men İçeri İşler Ministri men nereden ehili karar almalydığım men onot bilýän deyip atkaz eden yerini görkezdi. Yine İçeri İşler Ministri deydi. Yine sana Oğanistan yani çek bolýanmy diye. Lüboy wagt WhatsApp'tan can et bile adamlar şu an Ukrayna'da yine Akop'tan canlı yayın açıp adamlar oti internet svobodny, SMI svobodny. Niye de mengzecek senin o? Gatı doğru neme milletin özeni dindarlar onun elini pagonly onun inteligensiya da onun şol özeni yıkılsa ahlak taraflarını koruyacaklarım şolar da mertebeni saklayacaklarım şol dindarlar inteligensiya onun elini pagonly hukuk koruyucu organlar ya harbi adamlar şolar mertebeni ahlakı saklayalar. Gıynansam bizde şonyalı hazır dindarlar o da Hudaýyny çalışıp Gurbangul'a yıkkın edip Gurbangul'un kitaplarını näme vesiyet edýärler, okaýarlar mescitlerde. Doğru geçtiniz. Indiki soru Liberty iştinlem. Yani goşçak zadım vardı. Serdar ağa aydık geçti. Hakkı korumalı, din korumalı, görüş değil ya da İslam'da görünüşleri var. Ya elin bilen, ya dilin bilen, ya da yüreğin bilen. Sahaba var. Huzeyfe ibn al-Yamani deyip. Ol ayda ya vakti görürsen, elimden düzeltip bilmesen, dilimden düzeltip bilmesen, görýän bolsan şonu. Onda şu iki hakkıga taşlak yüz döndürenini aldı diye de yüreğimde. Onda da yüreğimden hem zat etmesen diye yöne dilimde aydyan men inanyan, men musulman deyip aydyan. Yöne dilim yüreğimde de yığrenmesen şol küfür yığrenmesen onda yüreğin senin yüreğinden doğulu dine yuka perde bilen öğrülen diye de. Yine şurada vatandaşımız şeyle soru koyuptur da. Türkmenistan'da ehli dinlere yol vermeli. Siz ne ehli garayanız şu an? Serdar ağa. Vermeli de elbette adamları kısıp ne edecek o kadagan bu da kadanı. Milisede işler veren vakti gördüm ben bizim Türkmenistan'da din İslam'a uyanan var, Hristiyana uyanan var. Nimesenin baştan sözünü böldüm. Budizme uyanan var. Ya yine dinlerin görünüşleri var da yani filosofi hem bolsa Budizm hem Krishnaizm hem beylekiler hem din hesaplanıyor kıynansak hemen doğru diyeli yalan diyeli. Xitay diyen milletler Vastoçnu yurtlar buna göre yaşayarlar. Ya da misal için öyle aramızda bir tanış vatandaşımız var Allah'ım Rahim misal için Krishna öğretmeye diye diye benim karşılığım yok. O yüzden dünya kardeşi her kuzu öz bacağından diye. Zorlamak, kıyınçılık bilen bolana, hakkını bular zorluğa mettirene birine vakabis tip attak ya Ali çoğuna etşiyali beyleke Yegova diye üçüncü yeni bir rat diye.
Katı doğru. Ali Çösün nähili bakadı? Tabii ki de men hazır bugünkü dünya seredinde yani palibom her kim özünün seçen yolu boyunca gitmeli bolýar. Yani hiç kime zorluk zamanı yok. Kim nämäni seçse şoň bilen ilerläp bilýär. Menin aýtmak isleýän zadym bambaşka zat. Seredin içinde bir seni ruhu taydan ruhunu belend edip bilecek kitapları ya da şoňa meňzeş gep beşikleri ya yeni bir zatları adamları umuman ya da hakyn gözlemeli ýerini umuman adamları şonu aýdan oklar. Adamları yazgyt näme bolsa şoňa razy bolmaly. Başka bir tarapları şu yan gaýdyp geçişmeýär, başka bir ýurtları meselen berýärler ve haky görkezmek islemeýärler. Gynansagan bugünkü gelen günümüzde yani migrasiýa gullugynyň bermeli habaryny, özlerine raýat diýip adlandyrýan raýatlar diýeýin. Şolar çıkıp adamlara yanlış informasiya berýärler. Şunu aslında bir yerlik sizden bolup biler ýöne şuna getirip bağlajak bolýan. Yani her kim bilgini doğru yerden almalı. Erte bir men doktor bolman, men başka zat aýtsam, senem git gulagyň kesdiysem meselem, farz mahal. Gulagyň kesdiysem, sen gulagyň kessen ertir men ýanyma gelsen, men gulaksyz galdym diýsen meselem. Men doktor däl sana o. Olaryň atwestiniz daşımaýa şoňaly. Gynansaňam Türkmenistan şoňaly bir nimelere ýol berýär. Her kim özünün seçen ýolundan gitmesin, hemme ýerde kontrolörler goýýar, bilýäňizmi? Ine Türkiýe döwletinde var, Ýigipitde var, ýene başga ýerlerde var, atlandyryp oturmaýyn. Şolar özleri Türkmenistan'da kontrol edildi diye gal verse yine daşar yurtta konsullar var. Olur kontrol etmeye çalışıyor. Yine de şu yankıyalık raýatlar var. Olurun kömek ediyor. Halka yanlış bilgi verip, yanlış bilgilendiriyor. Yani. Düşününüz, bilgini doğru yerden almalı. Doğru. Bizde Vahabist deyip izarlayanlar da diyorlar. Eğer de senin din garaýşyň, İslam boýunça dine garaýşyň dogry bolýan bolsa da, onda hakykat bolýan bolsa, onda sen söz bilen subut etmeli da, debatlara çıkıp, siz Ýewropada ýaşap ýorsunuz, Amerikada şonýaly, debatlara çykýarlar, duşýarlar, kimki hakykat bolsa, kimki dogry bolsa, halk saýlaýar. Haýsy mantıklı, logikalı dengeleyen bolsa, haýsy doğruna aýdan bolsa, kitaba dengeleyen bolsa, hadislara dengeleyen bolsa, adamlar şu tarafa saýlap alýarlar. Bizde bolsa, çala sen bir siyasete karşı, alyp barýan rejimin siýasatine karşı söz aýtsaň, onda sen Vahabist diýip dykýarlar. Gynansak da bizde sopular var, onu Vahabiler diýip täze zat çykdy da, şol onun sopular taraftaran şu birine Vahabist diýseler, doğrudan Vahabist mi diýip şoňa ne hak türme gitmäne de yol berýärler de bir taraf. Şoňaly adalatsızlyk bolýar. Gynansak da. Liberty eşdilermi şu wat? Liberty. Ine Ýewropa, Amerika musulmanlara karşı diýip aýdýarlar. Musulmanların düşmanı diýip aýdýarlar. Siz Ýewropada ýaşap ýorsunuz. Siz nähili garaýarsyňız? Düşmanmy bize şol Ýewropa, Amerika, şedarar? Musa, nime wagt edin? Şo Wahabilik barada bir kitap okapdym bir wagtlarda, student wagtym. O senin baştan şu ince sorular kan geçmeli o has bilen uğurlu okan adamlar cevap veriyor. Benim şunu aytacaktım. Amerika ve Avrupa eğer onu bilecek olsanız
dini tutýarmy? Elbette tutýar. Men Polşada ýaşap ýörüm, görüp otyrdım. Şular otlyk gününi ahmal eden aklar köpçüligi. O kastiyol diýen nemelere çerkif diýip aýdylýar, beýleki bular beýleki hristiýan görnüşi. Kastiyollara dolýarlar, dinlerine uýýarlar, çağlaryny öwredýärler. Gadaganlyk ýok, erkinlik var. Hiç kim gıslanak, hiç kim öldürülenak, erkim öňüne hyzmat edýärler we näme diýe? Adamlar sadece agzy birje hökümetinden talap edýär. Senin yerine getirmeli işlerin var diýip. Ýewropa halklary ve Amerika halklarynyň esasy güýji agzy birlikden ýa-da agzylikda bäze goňşuluk urşýar hadi diýip öz arasyna golmak alasy. Mesele vatan meselesi bolanlar, ýurdu dolandyrmak meselesi bolanlar, ýurdun başynda oturan adamy halk kontrol edýär. Men dinime de garşy bilmeýär bu hökümet, men başga zadyma da garşy bu hökümet gerek bolsa maňa goşmaça bir adlar tölemeli hökümete kelläri tapyp berýär. Hökümetten gorkusundan edýär halkyň öňünde ylgap edýär şonu. Onu da edýär, gowy bolsun şey diýem, demokratiýa gulalygylyk östü, parlatdy. Halkyň gulýaly ýaşap ýör. Alişer siz nähili garaýňyz? Benim Düşman mı bize şu Amerikanlar, Avrupalılar? ya Allah rızası için koyalışın yazar. Yanan bellep geçtim. Yok 10 yıl zaten. Vatandaşlar ananmayın o. Benim Avrupa'da yaşadım. Yine Amerika'da yaşayalar. Polşa'da yaşaya. Yok ananın gidip cuma namazını ediyor. Bizde de şey edip seyredip duruyorlar zaborun anarsından. Teze adam gelse gelen beğer sen ne medyan beğer de değil. Sen ne kalkan imam mı ya da bir yerlerde bir çatmışan yerin var mı? Ne alakası var ya? Düğün böyle yaramazlık ediyordum, biliyordum, gitmeyordum. Bugün imana geldim, imanım güçlendi. Allah'a şükür etmek istedim, gittim. 2 rekat namazımı kıldım yani. Ne var bunda? Sana karışamaz ki ya. Yok. 10 yıllık adamlar şunu çıkarsın kellesinden. Avrupa'da senin namazına, niyazına kapalımış, açıkmış, yok oymuş, buymuş, yok yani 10 yıl zat, yok kategorически yok. Sen Kur'an-ı Kerim okuyamışsın, sen yeni bir kitap okuyamışsın, sen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi kitaplarını okuyamışsın, yok. Ye oku. Sen cüviyindeki zadını sen ruhsat vermesen çıkarıp alıp bilen oklar şunu. Men görkezecek geldiysen görmeyerlerim şunu. İne näme demokratiya, ine näme sen hakların, men näme gynanýan bilýäňiz mi? Ýewropa meniň haklarymı almaya elimden, Ukraina almaya ya başka devletler almaya gelip men şu nägileliklerimi dile getirenim üçin Türkistan hökümeti maňa terörist ya maňa köp zatlar diýe garaz da şoň ýaly ya şoňa gynanýan men o. Sende bir soru var diye de. Men kesim yapıp kalıptır. Yani mesela vatandaşlar tarihi seyretsek de 7. asırdan 13. asıra çelli İslam'ın altın asırı deyip hesaplanılıyor. Şu yerde Müslümanlar açık debata çağırıyorlar Yahudileri, belki Hristiyanları, ateistler bilen debat geçiren zatlarım var, yazılan yerlerim var. Hatta Müslümanların öz arasında içindeki sektalar bölünüyor öz arasında debat geçirip hakikaten sol yerde bildiriliyor. O türme alıp dıkmayalar. Halif ya böyle kişi görmeye yaranmayan türme dıkanoklar. Doğrudan ya şu Amerika, Avrupa'da Müslümanlara karşı değilseler, misal getireyim de yine New York'ta yaşayan, New York'ta 350'den köprek mescit var. Her yıl 25.000 adam İslam kabul ediyor. Ondan başka da enstitüleri var. Mektepleri var. Birinci klasdan 10. klası içerli istesen kızım olsa ayrıca mektebi var ya İslam mektebine oğlan olsa oğlanlar. Ayrıca mektebi var yalar. Ondan başka New York şehrinde Kurban Bayramı'nı, Oraza Bayramı'nı ayrıca belirlerler. Dinç günü veriliyor. Hiç kim ısan yok.
hatta Hristiyanlar bilen Yahudiler bilen gepleşip geçirip bile konferansiyalar geçirildi. Adamların umumi gymmatlıkları vardı. Erkin, azatlık, dine uymak. Sebebi dini kıssan din maralın çeşmesi de din näme çürese ütketsen marallık taraplı prinsiplerin bozulýar. Maral tarapam näme dünya döwletiň fundamenti. Egerde halkda moral prinsipler bozulsa döwletten çürep başlaýar. Liberty indik soru. Hawa näme indi biziň türkmen mollalarymyz indi mollalarymyz da däl bir san molla da indi islam bilimi diýip TikTok'da bar da şonýalyk näme diýe bizi garyp ýaşaýar diýe. Ondan musulman döwletleriň hemmesi garyp ýaşaýar diýe. Meselem Awganistan, Siriya, ondan ýene de bir näçesini sanady da. Ondan Katar, Arabistan. Musulmanlaryň diýe çeken cezalarynyň diýe o dünýäde diýe nimet bardyr diýe. Ana näme Allah Taala şolara tırnak geldiýän ýetenem bolsa şolara näme ýalkaýa diýe da gara ýalkaýa diýe. Şolar öwedin dolýar diýe. Şoň üçin garyplyk diýe günah däldi. Garyp bolup ýaşasaň diýe gowy diýe. Alişer başyna. Просто şu an gülsem vatandaşlara bir hormatsızlık bolacak ýaly. Seredin şu propagandaları ýöredilýär, garyp bolsun, ölenden soň ýene näme diýen. Ya İbrahim aleyhisselam bay boldy. Köp peygamberlerimiz bay olup geçen. Yöne ya şu diýmek däl sen onda şunu örnek näme üçin şunu mysal bermeýärler näme Katar näme? Katar näme Hristiyan bir döwletmi? Ya da Arabistan? Ine jogaby şu taýdan gelip çykýar. Çağalar dogulýar. Ine meselem şundan bağlamak isteyen şu taýa. Sen watanyň üçin näme etdiň diýerler. Mene bolýar, men köp zat etdim. Men 2 ýarym ýyl gulluk etdim. Men vergilerim berdim, magazinleri işledim zaten takdali. O zatlar aýda oturjak gal. Ýöne Arabistanda çağalar dogulandan $50.000 şoduna geçýär. O bugün dogulan çağa ol. Yani şey dip adamlara yok yani on ýaly zat, haksızlığa göz yummaly, sen garyp bolup ölkütmeli imkanın varken yaşayacağım arkadaş. Yaşamak isteyen men, normal gowdurmuşda yaşamak isteyen, kada men imkanlarım el beren wagty. Yani men kaderime razıyım. Yani Allah Taala bana bir zat bermedik bolsa men razı. Ýöne men ýagdaýym bar, men näme üçin yaşamaýyn o? Näme diýin? Allah Taala bana rızky berip duran wagty şu wagtky diktator rejim bar, zalim rejim bar, olar edenni etsin diýip men taşlap gaýdaýynmy? Başga daşary ýurtda ýaşaýynmy? Ýok. Men 3 san öýüm bar, 2 san maşynym bar, başga da ýene emlak nemelerim bar. Olar näme men ona bereýinmi? Näme deýin? Ýa alyp kukurt bilen ýakaýynmy spiçke bilen? Näme etmeli? Näme düşünje garyp ýaşamaly diýip? Ha, olar milyonluk, milyardlyk Dubai'de yine bir yerde düğün toy etsinler ya da Anglia'da bir yerlerde emlakları bolsun, bizneslerle meşgullansın. Onda olurum garip yaşasın. Çıksın köşkten, çıksın normalini gitsin çoğunlu da bir yerde kepen içinde yaşasın bazarın yanında. Onu nemçin eden oğulur. Böyle özel köşkte yaşasın. Doğun garındaşları emmesine şu taydan jığıldığın yanından buna kibitke vurup versin, konteyner öyler şoň içinde yaşasın, garip yaşamaktan son neme bolýan şonu aýdýan adamyň özem normal ýerde ýaşaýandyr o. Sağ olun. Cevap verelim mesela. Siz nähili jogap berýän? Ýa adamlar mollalar Türkmenistanda köp mollalar şeýle diýär. Garip ýaşasak oňa şükür etmeli diye. Nähili jogap berip biljek?
Sesiniz yapık. Serdar abi sesinizi açın. O mollaların kellesine gurmalı götüne de depmeli gowedik. Sadaka malakada çağırmalılar, palop pişirmen bermeliler. Yalan gepleyim mollanı öýüňe ýakyndaşdyrmalylar. Ol özü hem dowjaka gitip bari, seni hem dowjaka gitip bari. Eti bir gün o molla aýtjakmyş o dünýä barandan. Ey Hudaý men aljak däldim puly özü berdim ama bermese almazdım diýip aýtjakmyş. Bermeň mollalara pul. Müftülere de bermeň. Seredin vatandaşlar şonyaga diyen adamlara $1000 ya $10,000 versem 100 döndürmeýärler, alýarlar. Şonu aýdan adamam alýar. Demek ol yalan sözler. Özünün ecizliğini, yaltalygyny aklaýar. Ondan gariplik diýip näme gözüne tutýar? Ruhy gariplikmi ýa-da maddi gariplikmi? Musulmanyň maddi gariplikde. Maddi gariplik. Hayır. Näme sen maddi garip sosyete sen kim düşürdü? Sen çağını mekteplerde okup bilmesen. Ya sen çağın keser sen becerip berip bilmesen. O değil de o. Näme sosyete kim getirdi? Sosyete kim öğretti? Sen bilýän. Onun Süleyman Tursunbayew ýaly neresi çağını öldürýärler. Gyzlar zorlaýarlar. O sosyetleri seni şükür edecek misin? Adalatsız, haksızlık girip dur. Şükür etmemiş ona. Aytan göreşmeli. Ayonu adamlar özünün aklayacak o dininden zat gözleýärler. Ya başka zattan gözleýärler. Ya da İran, Suriye, belki Afganistan bilen özünü aklayacak olaylar. Öz ecizliğini, yaltaçılığını. Kur'an-ı Kerim'de 103. ayette al-asr deyip var. Näme asr vakti geldi diye adamların köpüsü husura düştü diye. Yani kebir adamlar iman edenler, amal edenler, hakikati veşet edenler ve sabır edenler utuş kazanıyorlar. Yani Allah Teala formülü veriyor. İman etmeli, hareket etmeli, amal etmeli, hakikati veşet etmeli ve sabırlı olmalı. Yani bizde sabırlık deyip ne doğru düşünce vardı da. Otursan, karşı otursan sabırlık deyip fikir ederler. Aslında sabırlık Arap sözü ol. Manası doğru hareket edip karışmak, neticesine karışmak. Araplarda yine başka sözüm var, hulum deyip. O da karışmaklık, çıdamlık. Eşeği neyse yüklesen sesini çıkarma çıda yaşa. Ona sabırlı eşek deyip olmayar. Çıdamlı eşek diyorlar. Sonyalı, o adamlar özünü aklayacak oluyorlar. Ya siyaset taraftan Suriye'nin ya Afganistan'ı diyorlar, bakana diyorlar ya da şu dinken bakana diyorlar. Garip olsa anlat deyip. Yani sen garip düşen rejim şartları vardı. Son neticesinde görüşmek azar diyorlar. Görüşmekten kaçıyorlar. Bizim hadislerle benim ümmetim görüşmek gününü koysa şu güne temsilciler feseler diyor. Yani şimdi dine der Aristoteles'in aydın sözü vardı. O öz gezende o da monoteist olan. Kur'an'dan okuyanıda Kur'an'dan okuyanıda gatrağa aytsanız o eşitilmedi. Asırta näme 103. surası mı? Şo mu? Hawa şonu gatrağa aytsan. Forması mı? Ne ayda asır vakti geldi. Vel asır diye. İnnel insanı lafi husr. Husra näme adamlar husra düştü. Yani husra bakma deyip Türklerde de vardı söz. Bizdeler zekar değil ya da periyodu tecrübesi. Ondan ama şu amal edenler, inananlar, amal edenler, onun hakikati veşet edenler ve sabırlı veşet eden adamlar şol yetkine size var olmayanlar. Bir üçüncüsü açık görsen okusanız mantığı şunda. Yani metaforik ya böyle ki manlarını okusanız tefsirlerini seyretmeli. İmam Eş-Şafii, onun İbn Kasir böyle ki imamlar ayrıca Kur'an-ı Kerim'in mazmunu şonda sol surede yerleşen diye.
Kur'an-ı Kerim alsan şol surede mamus şondadır diýär. Şol näme diýdiň da meniň gulum görüşmäni goýan güni Hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdy, "Meniň ummatym göreşen cihat diýler, göreşmek diýip eline kılıç alıp göreşmek değil, dil bilen göreşse bolýar, el bilen göreşse bolýar. Onuň göreşmeň iň uly derejesi ne hak, ne adalatsyz, zulüm emre karşı hakikat sözünü aýtsaň iň uly göreşmek hesaplanýar. Ona meniň gulum şonu aýtsa, izini fikir etmesin diýär. Allah Taala özü goraýar o adamy. Öz adyny berýär, şoň bereketini zatny berýär. Göreşmek gününi goýsaň, goýan günüň ummatyň peşelýär kimse bilerdi diýär. Şonu ýa. Doğru. Başka soru var bolsa? Sorumum täze. Sorum. Yok, senin yine Koç Atabayt diye bağıştan yine aytma bolýanda, sabırlı diýmek çydamlyk däl o. Sabırlı diýmek düýük manysynda söýseniz. Dogry hereket edip netijesine garaşmakdyr. Ine Araplarda hulm diýip söýlen bar. Aýdym Sedara. Ýa, sag bol, minnettar. Şutaýda şol indi garyplyk, sabır bilen dinimiz bilen baglanşykly internetden dogurlap aýdaýan ýalňyş bolmasyn diýip tapdym berýän gysgaça. Kur'an diye adam üçin işlemeginin, hareket etmenin daşyndan başga hiç bir zady beren däldir diýär, ýazyp beren däldir diýär. Ýani garyplykdan gutulmak üçin sabır edip garaşyp däl. İşlep çıkıp bilersin o waprosyň içinden. İşlersin, gazanarsın. Yoksulluktan, yani kemçilikten, gariplikten kurtularsın diyor. Näme diýär? Onur ve özgür insanlar olmak, çalışmak ve varlık yaratmayı gerektirmektedir diye. Yoksulluk, yani gariplik Allah Taala'nın Müslüman bendesine yazan yazgıdı değildir. Alişer sizden boş. Vaktimiz tamam oldu. Ya benim şu aslında hemme zat bir yere gelip çıkıyor. Yani sonu amacı bir. Son hal oyanmasın, özünün hakkını gözlemesin, şu garip şu gününe razı olsun. Aydayan adama da bir seyretmeli. Annem için böyle imin hava dedi baytsın. Hormatlı arkadağlı serdarımız, sizin karındaşlarınız, sizin yegenleriniz şatafat içerisinde, israf içerisinde yaşayanlar. Şunu Türkmen halkı garip bolup yaşamalı. Şolara gayrat edin de bir başka bir yere göçürün. Emmesi yek gariplikte yaşasın deyip imin hava edip aytsın. Ya bilen ok mu kim Türkmenistan'da bay yaşaya, kim garip yaşaya. Yani şunu fikir edip aytsın. Normal vatandaş bayda olan garip den bolmalı deyip ayçak olyandır deyip fikir edip. Yok конечно. Şu sen yalı men yalı garipler ağzının aşını aldırıpıyor. Bundan tamam aldırmana devam edin, sesinizi çıkarman. Bizden şak edelim. Şu arkadan tohumu şatafat içerisinde yaşasın diye. Yine ideoloji, yine sonuç, fikri, niyeti şol olur. Sağ olun. Liberty başka son soru oladın. Neme? Sen garip bolsan cennete girýärmi? Yine de şoňa meňdeşek soru. Son soru başka. Bugün dinle alakalı mı diye etmesi? Bugün din meselesi var. Efir. Neme döwlet halky sömürmek üçin dini ulanýar da. Neme garip bolsaň cennete düşýärmi? Alişer. Yok seyredin yani bu ya hemmesi şu bu sorular yine başkaça berilýär da garip bilen yani Allah Teala şunu aytmandır bize bay bolsun cennete düşmeýän yok zekatyny berersin sadakany berersin yani o Allah Teala'nın elinde yani sonuçta Allah Teala'nın ne medyan zat yani kim cennete kim dozaka özün eden işlerini günahın sevabın emmesi
hesap gününde tartılya, koyulya, şoň üçin aýdylýa defterin sağ tarapyndan berilsin, zat edilsin diýip. Hemmesi yazık dura, yani melekler yazýar, sağdaky çiftlerke, yani şunu pikir etmeliler. Baý adamlar, ay men baýlygymy birje minut. Serdar jogap bereňsiz oňa çili? Bolya seyredin. Yani şunu pikir etmesinler adamlar. Menin meselem farz mahalaydı, yani 3 tanak maşinim bilen 2 tanak tekstilim var. Diňe şonu bereýin, şoň zekatyny bereýin, galanny görmeýärdi. Onu prekrasny bar adamlar, dini bilgisi bar adamlar polybom bilýär, yani kime näçe zekat düşýär, kime näme düşýär. Hani garip basarlara paýlap, o senin eden ameline göre soru cevap gününde şoňa göre cennete gider. Garip olup näme Allah Taala ibadet edip Allah Taala bergin bermesen borjun yerine yetirmesen cennete giderin diýip pikir edýär. Yok конечно. Şundan pikir etsin adamlar. Eger senin öýüňde yer ýalak çöregiň bolmasa, sen ekonomik krizisin içinde bolsan, sen doğal olarak şu an 3 tane çağalı bir adam ayağlam göwreli bir edara içinde işlese, siz pikir edýäňiz 3 çağalı bilen ses gelýär, liberty yani bilemem. Liberty mikrofonunuz yapacak mı? Seyredin. Yani şunun hesabını yapalayın. 2 tane çağası var, ayağlam göwreli özən bir edara işinde işleýär, 7-8 milyonom aylyk alýar. Näme pikir edýäňiz siz? Boş vakti bar şol adamın diýip pikir edýäňizmi? Yok конечно. Giýje Allah Taala, ya Rabbi sana şükrederim, meni şunça rızıklandırdın diýmäne pikiri kellesinde yer bardyr diýip pikir edýäňmi? Yok конечно. Ertir çağalarma nirden näme rızık, nirden näme işler tap geleýin, aylygym näden de ýetýär, bugün ýemesem ertire yetermika diýen düşünje bar. Emme şoň bilen ýuwarlanyp gidip barýar şu wagt Türkmenistanda. Sağ olun. Serdar ağa, garipler cennete düşýärmi? Garip bolsaň cennete barýarmy? Ağamcan, cennet, cehennem konusu gariba da, baya da den. Yine de şu her kuzu öz ayağından. Bir günü şol nemeni aýtyp bereýin. Bir günü hani bir hadis şeriflerden haýsy alim tam ýadyma düşenek, bir günü bir tane baý ölüpdir, bir tane alim ölüpdir, garip ölüpdir, üçüsi. Ölüpdirler Arasat meydanında, sonra jogapda. Osan baýdan mı alimden başlapdyr oçurtdylar. Indi bir-birini görüpdirler. Näme? Alim sen näme etdin? Ay men şuňaly kitap yazdım, Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerini etdim. O zaman şonu yazdım, insanların diline düşündüler, ýaly senin dinini hasen gowy tanamaları üçin kiýen işler yetişdirdim, kitaplar ýazdyrdım, zat etdim berim. Ve halk okusun, bilgilensin, cahillikten çıksın, bilimli olsun, Allah Taala'nı tanısın diýip bilim ýaýratdym diýen. Diýen. Sen şol kitabı yaradan wagtyň, şol kitabı yazan wagtyň sana şeýit bir alkyş okadylar, seni övdüler. Şo wagty nefsin hoşal bolupdy ki Allah her kimin kalbyny 40 000 gezek görüp bilýär, 40 000 anyny görüp bilýän wagty var, biz geplep ýetişmek, kılıp ýetişmek Allah Taala bilýär diýýem. Sen Allah Taala'nın rızasy üçin etmedin onu diýen. Sen özüň awtoritetini götermek üçin, insanların gözünde bir zatlar bolmak üçin, özüňi götermek, awralandyrmak üçin etdiň ýöne aslında şo taýda nefsiň bilen oýalandyň we nefsiňe zulmetdiň. Gezek baýa gelýär. Gezek baýa gelenden o sen näetdiň? Allah sana baýlyk berdi. Allah'ın rızasy üçin bu dünýäde diýende bulamaý diýmiş. Mektepler gurdum, mescitler gurdum, hiç kimden pul almadım. En baýaksy şuňalyk alimlaryň ýazan kitaplaryny köpeltdirdim. O zaman näme oňady? Köpeltdirdim, dargatdyrdım, mekteplere, mescitlere, şu baýaklarymy şuňalyk ýerlere sowdum diýende. Ýok diýe, senin hakkynda da telewizorda, gazetde, o taýda, bu taýda internetde, plan baý plan etdi, plan baý plan etdi. Plan milyard otak sowdy, plan milyard butak sowdy. Hudaý ugruna sowup ýer diýen wagtda gaplarda bulary eşdip otyrkan.
Sen hem de kulağına bu gepleri yokup nefsine hoş geldi diye. Nefsine hoş geldi ve senin aslında Allah'ın rızasını derle milletin şu kerseklerin çapaklarını kovalamak için ettin diye. Bu ikisini görttüren garip buna gezek geliyor. Men näme etsem kadiyen vakti? Buna soraya sen näme ettin? Buday diye men näme edin? Alım deldim diye, bayam deldim diye, men bir garipdim diye. Garip günüme diye şükür edik gezdim diye, sesimi çıkarman diye. Sene mi yalanı gepleyen diye Allahu Teala bana. O nähedi men yalan gepleyen seni bana komşuların seni görenine görana planını garip bolsa da ogurluk emedenak, garip bolsa da gepleyenak, az ölecek olsa da sesini çıkaranak, yaman çıdamın ekene, yaman savurlu adam ekene diyen vaktları sen şoňa mes bolýardın, şoňa göwnü jaý bolýardın. Şonuň için hem Allahu Teala bunları bendelerini cennetine koydumu, dozakyna koydumu, o taýy ayrı bir zatda esasy insanın göwnünde aklına ilki bilen bir niyet edip ayağa galyan niyet eden misal için namaza niyet edýäs, soň hereket edip başlaýasda figuralar ýerine ýetirip o kalmaly ayatlaryny okap. Edil şolar ýaly durmuşda da hem bay bol garip bol tapawut ýok. Niyetlenip turduňmy? Amalyň et. Allah Taala niyetine bakacakdır, amalyna bakacakdır. Senin niyetin gowudur, amalyň elbetdir. Haýsyndan azar çekjeňi bilen bir ayal maşgala gaty kitaplyken, zatlyken, Kur'an okuýanyken, zadym ekeniken, ayal maşgala, erkek maşgala tapawut ýok. Ýöne şol bir güni öýünde pişigi gamak gidipdir. Näçe günläben gaýdyk gelmändir, öýünde gamak giden pişigi öleni üçin Allah Taala bulara bu ayaly dozaka koydu diýip, bu jandary swoboda goýbermedigi üçin, gizlek giden, gamak giden üçin. Bolandan hem milletin arasında bir tawar okumuş alim ýene bir zat. Bärde edip oturan amaly başga bolandan soň. Ya da ýene bir solar ýalak bir ayal diye bir cemaatda bu hadis-i şeriflerden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýdi ki zannedersiniz ki diye Allahu Teala diye insanları kulları hiç bağışlayan değildir diye. Amaldan mı, niyetten mi biz yalkanacak? Bilemiz ağam diye. Yani görün diye diye bir ayal maşgala diye. Çölün içinde var ya özünü zinadan zinaya salan günah varını işlen diye. Emmeniz fikir edersiniz bunun yeri dozoktur diye. Yok diye. Çölün içinden bareka suusap bir tane kuyu taftır. Kuyuda da sallamanı yüp yok, bedre yok. Araz düğüne düşmeli, suyunu içmeli. Hacatını giderttir, zadettir. Kuyudan çıksa kuyunun düğününü it yatı diye ağzı kepep dilini sallap. Buna sonraya size ne oldu? Buna sonraya deyin. Seyretse ücük kuya düşüp bilmeye, kuya düşse ölüye gark oluyor. Seyrede oturuyor bulan bir Allah Teala'nın bir yaradan canavarı diye de şuna bir su vereyin diye de ayakkabını su dolduruyor. Ki bu it hem Allah'ın bendesidir yaradan deyip. Şunu bereni için şu hayvanın susuzluktan ölmelerini önüne alan için Allah'ın rızası için o bendesini Allah Teala cennetine koydu diyor. Veya da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aydışı yalı. Şolan mesal için 25 yaşında öldüren vakti ayal bilen öldürdü. Bay oldu, garip olmadı ki. Yani Peygamberimiz garip olup yaşadı Aleyhisselatü Vesselam'da beylekimin yalı gurrunum der. Berdeki bu gariplik, fakirlik diyen meselesine katı bir ince nokta var. Dini gariplik var, maddi gariplik var. Ki yana alivetine maçyalık. Dini garipliğinden ziyade millet maddi garipliği fikir ediyor. Maddi garipliği fikir etmek için bunların aklına neyme getirdi. Hayvandan üç göçük yerimizin bardığını, adamdığımızı, insan bendesiğini, günü gelenine Allah'ın ona cevap verilecektiğini milletler fikirlenek mi? Düşünenekler mi? Elbette fikirlenelim, düşünelim. Yine de şu yine diyen hıyalık, sonra yağlar verin, bu gecege maydiyen. Gelin diyen, Allah Teala'nın bir tane kitaptan, Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatında sözler deyip bir kitapları var, kitapları toparı. Ve şunun içinde bir kıskaça bir söz. Bir günü diye bir padişah
İksany bendesini yanına çağırttır diye. Baylığın nerede diye naydaylı adamlara elimizden geldiğince. Baştan Sedat'ın şu din boyunca uzağa çıkmadı. Yine bir efirle geçiririz. Şu, yankı naydayın indi başladım. Allah Teala bir padşah, bir köşkün padşahı yanına İksany hizmetkarını golunu çağırttır. Berttir her birinin eline bir kapçık altın. Her kapçıkta da näçe altın var sanan diýipdir. Her biri sanapdyr, her haýsy mende de 24, mende de 24. Näçe 24 altın. Ştaýdan bir günlük ýolda Astanovka, poýz gidýän ýer, wagzal, aeroport, ýene bir zat, Baykonur, kosmodrom, her türlü ulug gidýän şeýler waçerli. Şotak barýaňyz, bilet alýaňyz, puluňyz ýeten ýerine. Ondan aňyrda bir aýlyk ýolda bir tane mülküm var diýipdir. Şo taýda da size garaşjak, bu 24 altınam diýipdir size berýän iýiň, soğuň, içiň abaro dediň näçeňiz şeýdi, baranna soraýan näde harjanyňyzy diýip. Osaň belki wezifäňizi ütgederini o taýda diýip. Bular hem ýola çykýarlar welin. Bir bu ýoldan gidýär, bir o ýoldan gidýär, biriniň belekisinden habary ýok. İkisi bir günlük ýol geçenden soň sataşýarlar diýip ýanky Astanovkada. Buların biri nähili bolýar, bu eline berilen 24 altyny näçeň şeýdi we soğsan soğdargatdan dargat işletsen işlet, näçe ulan diýip berilen 24 altyny çarçur edipdir, bir altyn bilen gelipdir. Bir ädimlik ýerde bilet satylypdy, bilet alman, başga bir zada sowjak bolupdy, beýleki muny görýär-de olam altynlaryny ulanın, ýöne şu bilet ýolundan bir gowragy bolsun diýip bir abaro demesdir arasynda birini bararın paçamam gurrun versem men wezipem boldur aýlygymy köpelder mysal üçin tamasy bardy. Indi o dostum beýtme bu ýoluň soňy indi bärden bir ulak bilen gitmeli. Sen hadi bu altynyňam bu bir derek saate sowukka berseň bilediňi alyp biljek dersiň. Bir aýlyk ýolda da piyada kösenjeksin, helak bolarsyň. Goý beýdime diýip. İşin soňunda geldi muny göreldi bu adam altyny sowdumy, sowmadymy o taýy dura galsyn. Mesele geldi, waka hekaýe barady. O padişah kimdir? Bu iki hizmetkar kimdir? Bu 24 altın nämedir bu? Millet bilen näme arabaklanışyk bar her kim bilen. O padşah yoktan bar eden Allah Teala diýip. Sebäbi bu dünýäni näme diýes biz 5 günlük diýes, ýöne ertiri çykjagymyzdan bilemiz aga. Bir günlük ýolda Astanovka bar diýip. Astanovka diýmen bir günlük 5 günlük ýalançyda ölümüň bardygyny görkezdi diýip. Ondan aňyrda kim? Ýene bir mülküm bar. O taýdan hem sonra jogap etjek, altynlaryny sowanyna göre dapros etjek diýende. Bu gezegem altynlary soraýarlar. Eger padşah boljak bolsa, bularyň bende boljak bolsa, bir günlük ýolum mazar boljak bolsa, bir aýlyk ýolum müňler çygylýarjak kıyamet kopandan soň Arafat meýdanyna ýöreljek ýol, sonra jogap meýdanyna, cennet bilen dozakyň öň ýany, suud meýdanynda. Bu 24 altın näme diýilende? Bu 24 altın her birimiziň şahsymyzda bolan, her birimiziň tapawudy ýok, ýaşyň, wezipen, makamyň, oturan ýerin, duran ýerin. 24 altın her birimiziň Allah can berdikçe dem alýançak, oturup durýançak, ýöreýänçak her gün harjadygymız 24 sagatymız. Ve biz 24 sagatymyzy nähil ulansak 24 sagatyň içinde nähil netije görmäni isleýän bolsak, şolar ýaly hem hereket edýäs. Diýmek, biz hereket etmek üçin näçe sagat gerek bolar sagatymyz ulansak, etiki birinki hereketiň netijesini görýäs. Ýa-da biznes edýän bolsak, belli bir sagat işledikmi, men şu günüň dowamyny 5 sagat işlesem, bir aýyň dowamyny 150 sagat işlesem, 5 sagatym bir aýyň soňunda 150 sagat palança manat boljak diýip rasýat etip bolýar. Dogry dämi? Ve bu 24 sagatymyzy halkyň elinden hiç kim alyp bilenok. Dogry, häzirki döwürde Türkmenistanda bolup duran zat dini ulanýar, onu ulanýar, muny ulanýar, hemmeni alda oty, dekorasiýa edip oty, ýöne halka hiç ýeri erkinçilik berilenak.
ne telekeçi olsun, ne beylekilere olsun, hiç kaysını. Maksadı boğup kırıp öldürmek, Suriye'ye yağlak etmek ya Suriye'den beter etmek ya da o Afganistan'a satandırın bizim yurdumuzu, havarımız hem yok. Sağ olun, köprek kayıt öğrenme olsun. Doğru. Ve kaytan haramçılayı teriyede. Halal yaşattırmayacak bu rejim. Yani sonra boyunca garip olsan cennete düşeceğim mi deyip hakikaten hadislerde var cennetin köprüsünde garipler doldu bolyer. Yani Allah Teala senin madde tarafına sürekli o yüreğine söylediği nehli derecede onun Fransa, Avrupa kafirler, kufur rejalar olar şoň üçin baý olar dozaha gidýär diýip aýtmak ol Allah Taala'nın emrinde ol. Allah Taala individual misal edýär. Kur'an-ı Kerim'de yazıksız ol. Fransa dozaha gidýärmi? Amerika hakkında da yazıksız ol. Yani Allah Taala da her kimi hayratınlıkla seyredilýär. Madde tarafından seyredilmiyor. Onun Sedara aitı belki Müslüman dinlere seyredildiğinde İslam dini Allah Teala aktif olmalı çağırıyor. Adamzadı, yaltı olmalı değil, korkak olmalı değil, görüşmeli. Bizim hatta namazı vaxtında ilk yuğunmalı, hem yerinde oluyor. Abdestli yani vudu almalı diye. Onun ruku duruyan, kıyamet ruku duruyan, secde ediyen, turba oturuyan, hatta Arabistan'da da hadiste dilede aşık tutanların hareket olmaya, yani hareket etmeli diye. Dini aç olup yatanlar dini aşık kazanır. Hareket etmeye çağırıyor Allah Teala. Şonyalı. Onun için gariplikten demiştirmeliler. O gariplik madde tarafına sürekmiyor Allah Teala. Yani şurada bir neçe sorular verildi vatandaşlar tarafından. Yine başka soru olmasa şuna geçelim. Menem aydık geçen şol garip. Neme diye şurada bir din ulamalary, bir Allah'ın dostlary gariplik diye öwülmez diye. Aja adama din düşündürüp bolmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir öýüň gapysyndan açlyk girse, ol öýüň penjeresinden iman çıkıp kaçar diye. Yani İslam'da gariplik maslahat verilmez diye. Doğru. Ama yine bir hadis yapmıştı. Yukarı el aşağı elden ongat diye de. Yani onun tefsiri yukarı beberiyen el halyana elden ongat ne Allah Teala şolar bu diye de. Şöyle hadisen var yazmıştı. So beyliklere geçelim. Şimdi indikilere koysak ne olar? Bolly. Bolya sağ olun vatandaşlar, sağ olun Sedara Liberty. Sonra olayı indikilere